Merhamanın lejler yine de söv vardı. Şovadan eteri. Sizin dikkatinize yetiriyaz. Dinleyeniniz için köp sağ olsun ama ihtiyaz. Canınız sağ olsun. Men onu söymendim. Söymek hakkında fikrim etmendim söyüptü özü. Onu sağ men söydim. Soğun ama olay ağırda aydı. Yönü öňde soňda aýtmaly bolsa, aýdylmak gerek galmasyn kaza. Söýlenim näme söýmänim üçin, ol maňa beripdi şeýle bir ceza. Şol cezaň asyna çekilen jepaň, neçe tonudyny şu ýürek aýdar. Megerem dünýede iň bedbagt kimken? Söýlen mahaly, söýlen mahaly, söýmedik